Salam, hormatly watandaşlar. Bugün men watan barada da başlada da bara täzelik barada da söhbetleşik etjekkä ýeke sebäbi bar. Mana şuň habar gelip gowuşdy. Men öýden daşda tokoýdy, 100 kilometr bärde iş. Gydym jaňa da bayt. Däde diýdi şunu diýen. Wepan ogulçugy ýok bolupdyr diýip. Wepa enem dert ağır düşünýän. Ýeke ogul gata ağır ýetdi. Ýöne Allahdan gelen dertmi? Näme düşünürjegim bilemek, men bilemek nähil boldy ýöne. Gata ağır nähil bolanda da çagan getirmek hiç bir enlatçyna ýeňil. Dertten o gayrat et, Allah'ın öwede oğlunu versin. Bu reali ýagdaýda öýdüň ýurdun daşyny çağırlyň ýurdun içinde elbet ağır. Men onu düşünüp otyn. Onu kabul et. Men öz gynanjymy, başgalarnyň çağırlymyň gynanjyny. Men ona şonu aýdaýyn. Birinji ondan sen berde aýdypsyň şular ýalyny ýaşullaryny şeýle bir hepde berdi. Men göremok, men asla internetde öz ýagdymyz ordan ýetişýän iş başdan adyk bolupdyr. Ondan wepa öme açypdyr, kanal açypdyr näşe taýda. Ýaşullar bary diýle diýdi, beýle diýdi. Men onu özümden eşdiýänçem diýip men wepa bary diýýärsen pikir edemek, edemagym häzirem etjekkäl, men wepany başgaçarak tanýan adamlar. Hiç öýke kinem ýok. Näme diýse, öz akyl hoşy ýerine kirip diýen zadyny bilýändir. Ýöne dogrudan watandaşlar, men wepa kän ýerde her sapar jaň edenler şunu höre köşe eden men, häzir wagtydal entek gerekkäl, enem sebäp halk taýýar däl, içindäki taýýar däl, daşyndakyny görüp otyn. Hökümet ol 10 adam, 100 adam bilen alınmaya ya berilmeye hakimin. Garaşmak gerek her kıladyň öz wagty bar. Diňe içindäki adamlary aktiv taýýarlamaly. 5 welaýetden galmasa boljagy işdäli aýtdy. Kän ýerde höre köşetdim, enem etme şunu beýtme diýip galjyň gynandan çykaryp dur. Onuň boýnanmak gerek, onuň aýtmak gerek. Meni mertlik diýip hasap etseňizem hakyňyz bar. Kaka başlyk diýip hasap etseňizem hakyňyz bar. Ýaşlyk diýip hasap etseňizem hakyňyz bar. Gany gaýnap duran ýigit diýip hasap etseňizem hakyňyz bar. Hemme jygyna bir topakda. Ýöne bir geçilen ýol var, taryhy ýol Türkmenistanyň soňky 30 ýylda. Edilen ya edilmedik işler var. Hökümetin salan oyunu var halkın boynuna. Şol zatlyň ählisiniň gün içinde bolmasa mumýanyny bolup gören adam. 94-nji ýylda bir gede halkın ganyny dökdi hökümet. 95-nji ýylda hana Aşgabatda şeýdip iýul aýynda ýene de gany dökdi hökümet. 2002-nji ýylda ine döwlet agdalyşy diýip ýene gany dökdi hökümet. 2007-nji ýylda da ine oppozisiýan 10 potortdy ýene de şol hökümet. Şu zatlaryň ählisini bilip görüp bolan işlerden netije çykarylmasa, onu tejribe diýilen zat näme gerek? Şu ýanky aýdan senelemin hemme jigine halkyň gany döküldi. Hani şol gerçekleri ýatlap, şol gerçeklere ýadygarlyk diken halkymyz barmy? Ýok. Ya şolun öme eden işlerinden doğrusunu doğru, ýalňyşyny ýalňyş diýip analiz edip gelecekde şu zatlary ýol bermäýliň diýip oturan siýasatçylarymyz barmy? Ýene de ýok.
Şol üçin ähli şol ýalňyşlyklary göz öňüne tutup, inne gaýtalanmasyn, edilse ýeke gözekde edip, şol haram hökümetden diýneýlen pikir bilen şu zatlar halka teklip edilip otýar. We pa enim sen bir adamyň degnasyna degen sözler aýdýan. Ene men maşgallam şeýle boldy. Sizinkiler nähil otaydy, o belki sizin näme üçin halky diýen çağırşyny özünkilere deňdak, ýa sizinkiler gorkokmy ýa gereksizmi diýen ýaly. Enem bilmeýän zadyny hiç asan dile getirmegin. Nesip bolsa ýurda baraly, ondan men sen bilen gideň gyzlar boldy. Seret men näçe tümmegim ýatyr şo taýda. Geçen 30 ýylyň dowamyn. Şunça ýyllap hökümet olary näçe görgüje pajebir çekdirdi. Ýeke ýerde agladymmy halkyň öňünde? Bir mert ýigit Allah'tan görür. Ondan ýene bir sözi bar Türkmen. Yer gaty bolsa öküz-öküzden görür diýip. Gel şonu şeýtme. Men sen dogrudanam sakladym. Barmy şu taýlarda görünmese hep sana howp salýajanyňa senin gözläp bir hökümetiň adamlar näde büdüretçigini bilmän. Senin öňe çykan ýaşlaryň biri onun sana bir zat bolsa galan adam serpikden gaýdan ýaletdirje bol hökümet. Men sana ýalňyş maslahat berdim ýa teklip etdim. Men halkyň aýdyp oturmaýyn sen näme agym önetjek, menetjek diýen zatlaryň ol gerekkä. Biz ýene de hökümeti begendir. Şo. Ýöne şol sen etjek diýen zatlaryň meniň kalbymy jaý däl sebäp aýtdym men sana düşünüp näme boljagyny ýa näme bilen gutarjagyny. Bolýa sen özüň hemme taraplayın düşünýän adam, durmuşy seljerýän adam. Men öz başlyk syýasy ýolum geçsek, men ýyly adamlar terkap Türkmenistana geçecek diýsin. Akpata bar enim. Ýöne ol işiňim jogapkärçiligi we sen bir özüň giden hakda ýanyň bilen äkidýän adamlaryna da jogap bermeli. Şeň men şu agdan 5 tane senem bar geçen 30 ýylda. Şu taýda äkiden adamlar ýa ugradan adamlar jogapkärçiligini çekmedi. Men şonu diýip aýdym. Ya şonu ýalan ýol bilen äkidip adamlary gapana düşürdiler. Menin galan ömrümde onu etjek gel. Beýle adamlaryň eden ýalňyşyny. Soň ýygyna galan gargaşyny alyp ýaşamagy mansat däl. Şu jogapkärçilik bar diýjek bolýan men bütün halka. Näme ýoksa men ol milisiýanyň mähemesiniň başyny sypa oturjak adam şunça zulümden görkezdilen zulümden soňra. Men şonu mezbur şolary tewella etmäge sebäp halkyň ganyny dökdüresim gelene. Bolýa, eger sen şu ýol dogry, şu ýol hökman gerek, şugun şol ýagdaýda men hökümet bilen dikleşip biljek ýollaşlan bar diýsen, hana enip alyň aly meýdany, ýöne birine minnet edip etme onu, özüň üçin et, ýa watanyň üçin et. Menden sana haýyr. Sen aýdýan, siz getirdiňiz, ene sizi dinläp ýa siz üçin şu ýola düşen üçin şeýle boldum diýip. Bagyşla sen çağıjyk däl, özüň geldiň şu ýolda. Men senden soradym, enim ýylyňda akylary azar bermedilermi eger sen ýüzüň açyp çykyş etsen. Sen aýtdyň, ýok agam arkaýynma. Men ýylyňda gelinim tuweleme hemme ýuridik ýa-ni kanunçylykdan dolu başçykary on golaýyna da gelip bilmez hökümet. Geläse de men gelinim mertdir diýdim. Berer jogabyny. Elim atamam şoň ýaly. Şondan soň goýdum sen birinji video rolyny. Soň näme boldy? Hani hemme sen senaň dura biletdik, ana gurulungy saparagy bilen etdik. Men maňa uradan rolikleň ählisi tu soňkudan galan. Hawa. Ine şolar ýaly ýagdy, wepa enim ýüregiň ýanyp dur. Men düşünüp otdym. Ýeňilläler. Ýöne Allah sabır bersin, ýüregiňe giňlik salsyn. Men şol öňkü sen gürleşip oturan halmyradagyň üýtgen ýerim ýok, üýtgejek ýerim ýok. Eger sen jaň etsen
gece günüden bolsa hana men telefonum sen üçin açyk. Sen bir sözüňde aýtdyň, halmana da isleýän adyma ber telefon berjek gel. Säp olary berseň soň seni izarlap başla. Näme üçin men olary de. Men sana aýtdym tersine sen köpçüligiň ýerine görün meni. Säp sen iýdiňe düşüp bererler bar. Maňa gelýän habar bardy. Şular ýa. Säp sana bir zat bolsa galan ýaşlar serpikden aýtarjak. Otur oýlan pikirlen nähil bolýa göreli. Bolmy? Men şonu aýtjak bol. Enem gaýrat et. Ýüregiňe giňlik salsyn. Bor vatandaşlar sizin sağ oturmanlar.